Salam, gadarly iyileşler, mehriban vatandaşlar, giyiç ýaşy. Bugün giyiçten soň biziň efire çykmamyzyň sebäbi daşary ýurtda ýaşaýan türkmenleriň arasynda bir ören gowy waka bolup geçdi. Bugün biz ähli ýurtlardan gatnaşyp Türkmenistanyň 2022-nji ýylyň 12-nji martynda geçiriljek nowatdan naşary prezident saýlawlaryna alternativ kandidaty, ýani dalaşgary hödürlemek makul bildik. Ol dalaşgar eýem hödürlenni hemde daşary ýurt türkmenleri birnäçe adamyň odalam atlaryny eşitdiler, agdally. Ol adamlaryň atlary ýöneş olaryň arasyndan bir adam bu ýöňdäki nowatdan naşary prezident saýlawlaryna kandidat hökmüne hödürlenmäge munasip görüldi. Biz häzir şu şahatlykly habary size getirmegi makul bildik. Gelin häzir biz şol kandidat hökmüne kandidaturasy hödürlenýän dalaşgaryň özüne gysgaça özü barada gurrun bermek üçin söz berelim. Ol iýleşimiziň ady Murat Gurbanow. Murat Gurbanow Türkmenistanyň demokratik oppozisiýasynyň hem-de demokratik protest hereketine gatnaşan adamlaryň adyndan ýeketek kandidatura hökmüne bu saýlawlarda prezidentlige hödürlenýär. Onda söz Murat Gurbanowyňky. Aýdy berin. Salam, hormatly vatandaşlar. Biz şu ýygnak geçirdik. Şol meclisimizde saýlawlar geçdi. Ine meni dalaşar diýip saýladylar. Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy, Türkmenistanyň konstitusiýasy, Türkmenistanyň içki ýagdaýy hiç biri daşynyň elinde dalaşary mümkinçilik döredemok. Sebäbi bir aýyň içinde 10 000 sany gol toplap Türkmenistanyň içinde saýlaw komissiýasyna tapşyrmak ol mümkin. Sebäbi dalaşgarlaryň spisygyny girmek wagty bar. Şonuň üçin biz alternativ saýlawlar geçirjek ve şu ýerde sizin setlerinizi biz görjek bolýar. DVT topary, demokratik topary, aktivistler, hem demokratik kymmatlyklary öňe goýan toparlar ine men size ýüzlenýän sizin kömegiňiz gerek biz alternativ ýagdaýda demokratik toparyň öz kandidaty bilen biz saýlaw proseduralaryny görkezjek. Bütün dünýä nähil şular bolup geçýär, nähil biz halkymyza ynandyrýar özümizi we nähil halkymyz bizi golýar. Şu mysal hökmüne bütün dünýäde hakyky geçirmeli saýlawlaryň mysal hökmüne bolardylar we şoň esasynda biz bütün dünýäyi ýüzlener Türkmenistanyna saýlawlar geçirmek ine alternativ saýlawlar geçdi we inni biz hemme döwletlerden haýyş edýär Türkmenistanyna geçirilen saýlawlar bir kanun täzeden Türkmenistanyna saýlawlar geçirmek üçin hemme oppozisiýa güýçlerini salyp içinde hakyky saýlawlar geçirmäni haýyş eder. Şonuň üçin men ýüzlenýän Türkmenistanly ýaşaýan adamlar, türkmenler 5 vilayet, 5 dowun Türkmenistanyň içinde daşynda ýaşaýanlar hemmetine ýüzlenýär. Biz häzir taryhy çatyra geldik. Türkmenistanyň sistematy şeýle bir gurulan, Türkmenistanyň konstitusiýasy 7 gezek sökülüp, 7 gezek bitilip, 7 gezek ýa-ni muny jemläp, behwit diňe diktatorlaryň behwitleri üçin edilen hiç hili adam Türkmenistanyň içinde we daşynda şu saýlawlara gatnaşyp bilmär. Ine şonuň üçin biz alternativ hökmüne üýüşüp Türkmenistanyň konstitusiýasyna däle adam hukuklaryny gorayan jarnama ve bütün dünýä halkara konwensiýalara esaslanyp öz saýlawlarymyzy geçirýär. Beýteşikli beýlik kandidatlary bilen biz saýlawlar geçirip bütün dünýä Türkmenistanyň oppozisiýasy saýlawlara taýar, Türkmenistanyň oppozisiýasynyň derejesi uly, Türkmenistanyň içindäki saýlanan adamlaryň derejesinden has uly ve siyasatda has öňüden ösen oppozisiýanyň bardygyny, alternativ oppozisiýa Türkmenistanyň içine salynmaýanlygyny, şu sebäple biz içinde saýlawlar geçirip bilmeýänligimizi görkezjek bolup mysal hökmüne
bütün dünya ortada. Şoň üçin her bir Türkmen raýatyndan haýyş edýän goşulun saýlawlara, goşulun beýteşlige, saýlan öz kandidatyny gyrda durman. Türkmenistanyň prezidenti häzirki wagtlança şol wezipeni alyp barýan Berdimuhammedow hiç ýere gidenok. Atstavka hiç ýeri ýok. Ýene de şu 5 wezipetini eýlep otyr, Türkmenistany basyp alyp otyr. Ol Türkmenistany öz milletine öwürdi. Öz oğlunu avtomatik ýagdaýda saýlap otyr. Şoň üçin biz birmuşt bolup hemmemiz üýüşüp şu rejimi mysal hökmüne getirip saýlawlary we şu rejime şuryaly görüş bilen ýenip içinde saýlawlary geçirmäne mümkinçilik döretmäne hereket etmeli. Başka ýoly ýok. Hiç kim Türkmenistana barmaya barsa da öz dalaşar hökmüne öz kandidaturyny goýan ýagdaýynda ýiter. Biz onu gowy düşünýär. Şoň üçin men hemme türkmenleriň şu biziň geçirilýän alternativ saýlawlara gatnaşmaga haýyş edýän. Ola aýtdy Türkmenistanyň içindäki adamlar siz öz bültenleriňizi surata alyp bize iýerin. Biziň saýlawlarymyza gatnaşyň. Ol diktaturan gurnolan spektaklyna gatnaşmak. Sağ olun. Sağ olun Murat, giriş sözünü sözlänme üçin. Sağ olun. Inni gadyrly illeşler. Murat dogry biz sizin hemmäňizi bütün dünya türkmenleri, ähli ýurtlarda ýaşaýan türkmenleri şol sanly Türkmenistanyňky türkmenlerde, şol sanly Türkmenistanyňky türkmenlerde şu saýlawlara, biziň saýlawlarymyza erkin saýlawlara gatnaşmaga çagyrýar. Inni biziň saýlawlarymyz ýanky dalaşýaryň özüniň belleşi ýaly halkara hukuk normalaryna esaslanýar. Halkara hukuk normalaryna göre men elimde adam hukuklarynyň ähli umumy deklarasiýasy bar. Şu deklarasiýanyň 13-nji hem de 20-nji maddalaryna esaslanyp biz şu daşary ýurtlarda erkin ýagdaýda saýlawlary ýani prezident Türkmenistanyň prezidentligine kandidat hödürlemegi geçirdik. Ýanky aýdyşymyz ýaly Murat Gurwanowyň kandidaturasy onuň şahsiýeti sesleriň köpçüligini aldy we ol demokratik opozisiýanyň adyndan kandidat ýani dalaşýarlygy hödürlendi. Inni şunuň bilen bagly men size demokratik opozisiýanyň kandidaty bolan, dalaşýary bolan Murat Gurwanowyň terjime halyny iki dilli, türkmen hem rus dillerine okap bermekçi. Murat Gurwanow 1960-njy ýylda 1965-njy ýylda Aşgabatda dowulan. Enatasy kakasy Gylyç Gurwanow 1931-njy ýylda dowulan. Türkmenistanyň dürli ýolbaşçylyk wezipelerinde işleyen, ýogalan wagty 2005-njy ýyl. Ejesi Oğulbek Gurwanow 1936-njy ýylda dowulan. Türkmen dili we edebiýaty boýunça muallim bolup işleyen bütün ömrü, häzirki wagtda hormatly din jalşda, ýani pensiýada. Bilimi Murat Gurwanow 1982-nji ýylda Aşgabat şäheriniň nomer 34-nji orta mektebini tamamlaýar. 1989-njy ýylda Türkmenistanyň Politexniki institutyny tamamlap, guruluşçy inженер hünerini ele alýar. 1999-njy ýylda MBA sistemasy boýunça Niderland Iqtisadiýat we Medeniýet Korporativ Management biznes mektebini tamamlaýar. 2012-njy ýylda bolsa Fransiýada Toulouse de Mirail Üniversitetini tamamlap, Fransuz dili muallimi kwalifikasiýasyny ele alýar. Murat Gurwanow 1980-85-nji ýyllarda Ukrainanyň paýtagty Kiýewde Sovet goşunynyň hatarlaryna gulluk edip, watany umumyny borjyny ýerine ýetirýär. Murat Gurwanowyň rahmet ýoly. Ol 1989-njy ýylda Türkmenistanyň guruluşyk ministrliginiň Türkmen Günwatar guruluşyk trestine ýaş hünärmen hökmünde guruluşçy inженер bolup işe başlaýar. 1989-1991-nji ýyllarda usta, prorab guruluşyk bölüminiň başlygy wezipelerinde işleýär. Şol wagtda onuň jogapkärligine döwlet ähmiýetli guruluşyklardan Bizmeýin sement zawodynyň 5-nji tehnologik liniýasy gurulýar. 1991-93-nji ýyllarda Logos hususy guruluşyk kärhanasyny esaslandyryp, oňa ýolbaşçylyk edýär.
1993-2000 yıllarda Murat Kurbanov şirket holding kampaniyasını esaslandırıyor ve ona yol başçılık ediyor. 2000 yıldan 2005 yıla çenli aralıkta ol ödörüden ak buğday ve şirket şeker kârhanalarına yol başçılık ediyor. 2008-2012 yıllarda ol Fransa'nın kuruluşluk materyalları kafedrasının köp buğdoklu teknikumunda muallim olup işleyer. 2012-2020 yıllarda Fransa'da öz esaslandıran Victory Security kampanyasına yol başçılık ediyor. Cemiyetçilik ve sport işleri. 2005 yıldan häzirki wagta çenli FFA ve Eurasya Aikido Federasyasında başa-baş görüşlerin teknikası boyunca hünärmen. 2010 yıldan häzirki wagta çenli Aikido görüşü boyunca Avrupa'nın, Asya'nın hem Afrika'nın dürlü ýurtlaryna seminarlar geçiriyor. 2022 yıldan beri häzirki wagta çenli düýbi Fransa'da yerleşen Demokratik Vatan Türkmenistan halk hareketinin, yani Rusça'da Demokratический выбор Türkmenistan'a baş tutany bolýar. Inni men size Murat Kurbanov'un tercüme halini, biyografiýasyny rus diline de ýetirmekçi ve rus dilli vatandaşlarımız üçün ona has doğru düşünmekler için. Предлагаем вашему вниманию биографию кандидатов в президенты в предстоящих внеочередных президентских выборах от имени демократической оппозиции Туркменистана Мурада Курбанова. Курбанов Мурат Кылычевич родился в 1965 году в Ашхабаде. Родители. Его отец Курбанов Кылыч Аннаевич, 1931 года рождения. Занимал различные руководящие посты в Туркменистане. Умер в 2005 году. Мать Курбанова Угулбек Халовна родилась в 1936 году. Всю жизнь работала преподавателем туркменского языка и литературы, а сегодня она на заслуженной пенсии. Образование. В 1982 году Мурат закончил Ашхабадскую среднюю школу номер 34. В 1983-85 годах служил в рядах советской армии в Киеве, в Украине. В 1989 году получил специальность инженер-строитель в Туркменском политехническом институте. В 1999 году окончил голландскую бизнес-школу по системе MBA, The Master of the Business Administration. На русском языке специальность экономика и менеджмент, корпоративный менеджмент. В 2012 году в университете Тулуз-Ле-Мирай, университет де Тулуз, Франция, получил квалификацию преподавателя французского языка. Трудовой путь нашего кандидата. В 1989 году молодой специалист в качестве инженера-строителя начал работать в тресте Туркмензападстрой Министерства строительства Туркменистана. С 1989 по 1991 год он мастер, прораб, начальник строительного участка. В зоне его ответственности завершение объектов государственного значения и сдачи их в эксплуатацию. Например, 5-я технологическая линия Безмеинского цементного завода. С 1991 по 1993 годы основатель и руководитель индивидуального строительного предприятия «Логос». С 1993 по 2000 годы основатель и руководитель холдинга «Шерекет Холдинг». С 2000 по 2005 годы основатель и руководитель предприятий «Ак-Будай» и «Шерекет Шекер». С 2008 по 2012 годы преподаватель кафедры строительных материалов многоотраслевого техникума во Франции. С 2012 по 2020 год основатель и руководитель компании Victory Security Франция. Общественная и спортивная деятельность. С 2005 по настоящее время специалист по техникам единоборств
Федерации Евразия Айкидо и ФФА. С 2010 и по настоящее время проводит семинары по айкидо в разных странах Европы, Африки и Азии. В то же время с 2020 года по настоящее время лидер народного движения Туркменистана, демократический выбор Туркменистана, основанное во Франции. Спасибо за внимание. Теперь мы предоставляем возможность нашим дорогим участникам сегодняшнего голосования и выборов кандидатов в президенты Туркменистана на предстоящих внеочередных выборах президента, который состоится 12 марта 2022 года. Вам слово. Если кто-то пожелает, пожалуйста, Liberty, давайте слово нашим землякам. Salam hormatly vatandaşlar. Menem Murat Qurbanov Goldayan. Şu bizim alternatif saylawlarymyza ökmen gatnaşyň hormatly vatandaşlar. Bu zatlara beýmany garamaň. Şu zatlar bizim geljegimizi belleýär. Tawalım. Hormatly vatandaşlar, gurulejegimiz wagtda Maya aydyberin. Здравствуйте всем, спасибо. Я тоже за Мурата Кылычевича. Мурат Кылычевича мы 2 года знаем. 2 года показал, кто есть кто. Мурат Кылычевич достойный кандидат президента. Я обеими руками за него голосую. Спасибо. Bayram Türkmen aydyberin. Salamu aleykum Türkmenler. Men öz maşgalasından, men Bayram Vepayev, Türkmenhava şehrinden. Men 2 el bilen ses berýärin. Murat Kılıçeviç'i goldayan sebebi 2 yılın içinde men görüp otyrum. Diňe şol halk bilen gürleşýär. Ukraina, Fransiya, Türkiye 3 sapar uçup diňe şol edýär. Diňe şol hereket edýär. Amerika gelip, Texas, New York, her hili ştatlara gelip, diňe şol hereket edýär. Men ve meniň maşgalam goldaýa ve meniň dostlarym. İşleriniz rowaç bolsun. Soň men söz berýärim. Oldu. Sağ olun. Tawalım Bayram Türkmen. Yerine ýatraýyn. Bölek aydyberin. İlk bilen salam ildeşlerimiz, hemmeňize giç ýagşy. Ha şuň bizem şu ýere ýygnaşdyk. Murat Qurbanowyň kandidatlygyny men goldaýan. Soňam ha şol 2 ýylyň dowamında halk bilen bile işleşdi, halkyň ahwalyny, ýagdaýyny diňledi, goldak geldi şu wagtda şeýle ýurtda Türkmenistanyň içinde hemme ýerde türkmenleri. Şonuň üçin men Murat Qurbanowyň kandidatlygyny goldaýan. Hem öz türkmen vatandaşlaryma ýüzlenesim gelýär. Vatandaşlaryň ha köp ýerde diňleýän, görýän, ýok Putin kömek eder, ýok Erdogan kömek eder, ýok vatandaşlar türkmen halkyna diňe özümüz Türkmen milleti, yani özümüz halk kömek etipler. Biz öz göbegimiz özümüz kesmeli, öz problemalarymyzy özümüz çözmeli. Hiç kim daşardan gelip bizim problemalarymyzy çözüp bermez. Egerde biz şul netijeye gelip şul kararlar almasak, ertirki gün diňe bizim ömrümizde, diňe bizim geleceğimizde leysem bizim çağalarymyzyň geleceğim şul günkü bolup geçen hadiselere bagly bolupdyr. Şonuň üçin vatandaşlar bir perwa kalmaň, gelen goşuluň, ses bereliň, biz özümüziň kimligimizi görkezeliň, halkyň ýumrugyna güç ýokdur hiç ýerde de. Sag bolun köp. Sag bolun aýbelek. Rodina Matsavyat aýdyberin. Mehriban vatandaşlar, mehriban ilçeler ve Türkmenistanlar. Bu her bolup durumda Türkmenistan tarihinde 1924 ýyldan bäri tarihinde daşary ýurtda gara açyk demokratik ýaly halkymyz öz
dertlerini aydyp, öz problemlerini aydyp, öz açyk halk maslahatyny edip oturuşy men pikirimçe birinji gerek. Elbetde biz bir kandidaty haýsam bolsa bir işe bir wezipa berlämizde onu zaý protif emmesine deňeşdirip elbetde biz öz geleceğimizi saýlaýarda. Şoň üçin Murat Gurbanow şu wezipa münasip diýip menem pikir etýän, ondan ýan iki elim bilen goldayan vatandaşlar Kerim Gurbanow efendim goşgunda aýdylşýaly. Indi şonu başgaçarak aýdyp aýtsak, ölerine garaşyp durmalyň Gurbanow kim bilipdir bir aýdan soň giç bolar diýişýaly. Şoň üçin soň giç bolar häzir wagtynda şonu göreşip ayağa galyp aýyrmasak, şoň üçin her kim özüniň şu aýgytly çatyrykda häzirki tarih çatyrykda öz goşandygyny goşup ýatyk galma atyk galyň. Sag bolun. Onu Liberty birazcık diyecek hali, häzir enniki geplejeğe söz verelim, geleceğe adam söz sizden aýdy berin. Assalamu alaikum gaderli ildeşler. O benim şuların hemesinin gepine goşulýarym. O Murat Gurbanow soňky ýyllarda men muny Murat Gurbanow köpden bäri dinläpdim. Soň men Murat Gurbanow bilen görüşmek saýladım. Özüm Murat Gurbanow bilen gepleşip şu Mehmet baştan gatnaşyp başladym. Indi Murat Gurbanow aýtjak bolan adam Murat Gurbanow ýaly Türkmenistan diýip jan urup beren adam ýok. Bary maksat çykdyna özüm görkezdim. Men göremem bilemem. Murat Gurbanow nere bolsa da baryp Türkmenistan bardy. Hemme zakretni zatlary aýan edip yüz çykaryan adam ine. Şoň üçin men Murat Gurbanow neme söz berýär. Goşulýarym şoňa. Köp sağ olun, gelecek adam. Inniki söz Туркменка, сидинки, пожалуйста, слово за вами. Спасибо. Доброй ночи всем. Я тоже поддерживаю Мурата Гурбанова и всех наших туркменистанцев призываю поддержать его, потому что действительно он уже 2 года борется за всех нас. И всегда он был с нами, никогда он не бросал туркменистанцев. Так что всех наших туркменистанцев призываю поддержать его. Спасибо. Спасибо, Туркменка. Я прошу вас, когда будете говорить, держите микрофон поближе, чтобы уровень вашего голоса соответствовал общему уровню. Теперь слово представляется Зарине Ахтямовой. А вот предыдущие, пожалуйста, опустите руки, потому что вы уже сказали свое слово, чтобы все было ясно, картина была ясная. Здравствуйте, дорогие жители Туркменистана, мой любимый народ туркменский. Я поддерживаю, во-первых, Мурата Гурбановича. А почему? Потому что он действительно достойный человек, который борется за вас, за активистов, за жизнь, чтобы хорошая была жизнь в Туркменистане. Мурат Гурбанович, моя семья и я, мы всегда с вами и всегда будем за вами. Спасибо большое. Спасибо большое, Зарина, за ваши теплые слова. Пожалуйста, теперь следующее слово Гулеле. Salam, hormatly vatandaşlar. Benim öz gezeyimde goldayan, çünkü geçirilen şu saylava öz sesimi berýän, işimizde üstünlük arzu edýän. Sağ olun. Köp sağ olun, Gülele. İnnik söz Meryem'inki. Salam vatandaşlar, geç yakşı. Benim Murat Gurbanow goldayan, her zaman eden işlerini gör insan olsa da görüyor. Onun için ben Murat Gurbanow goldayan.
Köp sağ olun. İnnikse yine de kim näme aýtjak bolsa öz nimelerini halka yetirecek bolsa elbette elini galdyryp bilersiňiz. Ana el galdyryp bilmeýänlerden bizim illeşimiz mälik bar. Mälik eger men eşdiýän bolsam, denem öz sözümi aýdyp bilersiň şu wagt. Sağ olun. Bana sözleriniz için. Benim şu aydan ildeşlerimin aydınlatlarını boldu ya. Hemen ben öz adlarım Murat Kurban boldu ya. Bu Murat Kurban şu Toron'daki adamlar için ya, bir Türkmen için, Türkmenler için, şoň üçin gelin adamlar agdyber bolup, bir bolup jemleşelin, bile işleşelin. Sağ olun. Köp sağ ol, Mälik. Onu gadarly iýleşler, wagt diýjip barýa, inni men görüşümçe häzir başga elini aldyrýan ýok. Şoň üçin gyýykaça bugünkü hoş habarly gepleşigimizi jemläýän bolar. Men sizi ýene de bir gezek şu Türkmenistanyň alternativ prezidentligi alternativ kandidatynyň hödürlenmegi bilen bagly hem mäňidi geljekde Murat Gurbanowy gollap şu hakyky erkinlikde saýlanan Türkmenistanyň ilkinji prezidentine ses bermäge çagyrýaryn. Tapawdy ýok. Türkmenler nirede ýaşasalaram, Türkmenistanda bolsun, dünýäniň islenlik ýurdunda bolsun, basym biz hemme kişä deň mümkinçilik öğretmek üçin mehanizmni oň işläp biler, elektron ses berişlik bolar. Şonu siz egerde Murat Gurbanowyň kandidaturyny gollap ses berseňiz, onu sonra günbatarda hem bütün dünýäde demokratik ýurtlar Türkmenistanyň hakyky prezidenti diýip Murat Gurbanowy ikrar ederler. Şondan soň Türkmenistandaky diktaturan günü sanaly bolar, hem de bizim halkymyz üçin täze bir eýýamyň gapysy açylar. Bizim gepleşigimizde gatnaşanlara hem de oňa tamaşa edenlere ullukan minnetdarlyk bildirýär. Inni gyýyskaça sözü şuňky bizim hoş habarymyzyň hem de gepleşigimiziň esasy sebäpkäri bolan Türkmenistanyň 12 Mart'ta 2022 ýylyň 12 Mart'ynda geçiriljek nowatdan naşary prezident saýlawlaryna kandidat hökmünde hödürlenen hem de demokratik oppozisiýanyň arasynda kandidaturasy birazdan gollanan onun subutnamasyny bizim teknik operatorymyz size ýetirer. Şu gepleşiň ahyrynda Murat Gurbanowa söz berýär. Murat onu bir kagyd hoşlaşyp sözüni aýdym, şoň bilen bir gepleşigimizi jemläriz. Mikrofonuňyzy açyň. Sağ olun, Akdeniz sağ olun, hormatly vatandaşlar. Hemen köp taňyjak maňa bildiren ynamyňyz üçin men elimden geleni ederim. Ýöne men ýekeder, ýene bir ştab kurduk. Ştabyň çeýenleri, ýani agzalary we bizi podдержка eden gruppa podдержка ýani şoň agzalary bize kömek eder. Ýöne bizim başajaklarymyz ýok, bizim halk bolmamyz. Bizim esas maksadımız Türkmenistan'a demokrasiya etmek. Biz utmor tapawdy ýok. Şu edek geçirilen saýlawlary biz bütün dünýäde alternativ saýlaw hökmünde görkezmeli ve Türkmenistanyň içinde täzeden açyk saýlawlary etdirmeli. Esas maksat şu. Biz Türkmenistanyň daşynda prezident bolup içinde baryp prezidentlik islam ýok. Biz içine baryp ýene içinde täzeden açyk saýlawlary etmäni mümkinçilik döretjek bolýar. Maksat şonda. Şonuň üçin bizi gollan, bize koşulun, egerde sizin ideýaňyz, pikirleriňiz demokratik prinsipler bolsa, adam hakları, adam gymmatlyklary hökümetden hem döwletden hem öňde bolýan bolsa, onu koşulun bize biz sizin bolar. Men indi bir bölümi осы şaýdan ýolap berdim. Уважаемые туркменистанцы, уважаемые слушатели, сегодня мы провели собрание и выбрали альтернативного кандидата от демократического движения. Здесь присутствовали разные активисты, разные движения, направления. Наша цель
избрания одного единого кандидата. Это показать всему миру, что мы можем участвовать в выборах, провести правильно процедурно предвыборную кампанию, и мы не можем провести выборы или участвовать в выборах объявлено в Туркменистане из-за того, что Конституция 7 раз была переделана и сделана специально так, чтобы человек, не проживший 15 лет, не имеет права принимать участие на выборах. Как вы знаете, вся оппозиция вынуждена была жить снаружи Туркменистана. Кроме этого, есть следующие позиции. Например, вы должны собрать 10 тысяч подписей с каждого этапа, с каждого района, с каждой области и так далее. Физически осуществить за 1 месяц нереально. У вас всего несколько дней. Выборы объявлены в течение месяца. Поэтому есть много вещей, которые, согласно Конституции, исполнить нельзя. Они не соответствуют международным нормам, не соответствуют международной всеобщей декларации прав человека. Вот в связи с этим мы проводим эти выборы за пределами Туркменистана. И наша цель – показать всему миру, что мы можем провести эти выборы, что туркменская оппозиция имеет высокий уровень понимания выборов, открытости выборов, прозрачности выборов, что внутри Туркменистана не было никогда выборов, и сейчас, посмотрите, нет выборов. Мы хотим на примере этого доказать и обратиться в международные организации для того, чтобы нам дали возможность внутри Туркменистана заново провести открытые выборы с участием всей оппозиции Туркменистана. Вот для чего было избрано единый кандидат, и все силы брошены на это. Я всех вас прошу поддержать мою кандидатуру. Я приложу все силы, все свои способности, все свои возможности. Это очень трудная ноша. Надо выдержать темп, надо решить очень много алгоритмов, очень много задач, которые даже никогда мы не решали. Поэтому я надеюсь на нашу команду, я надеюсь на вашу поддержку, дорогие туркменистанцы. Sağ olun Murat. İnni sözümüz jemläp aýtsak, gadyrly ýyldaşlar, mehriban watandaşlar, Türkmenistanyny agalyk edýän rejim, ýani Hramowyň hem Jadanyň kömegi bilen bütün türkmeni diýle çökeren, ony hak hukuksyz goýan Berdimuhammedowyň maşgalasy, bu prezident saýlawlaryny formal taýdan geçirýän bolsalar. Ol ýerde prezidentiň ogly Berdimuhammedowyň oglyna Türkmenistan diňe sowgat hökmüne bir atadan ogly miras hökmüne geçirilýän bolsa, bir şoňa garşy durmaga hem de alternativ prezident saýlawlaryny erkin dünýäde Türkmenistanyň daşartynda geçirmäge mümkinçilik tapdyk. Sizem biri gollan bütün dünýä türkmenleri bu elektron ses berişlige gatnaşdymlar. Şonu bir halk hökmüne, millet hökmüne öz geljegimizi gorap bilersiz. Öz çağalarymyzyň, awtyk çoğuluklarymyzyň, öz mehriban toprağımyzyň geljegini gorap bilersiz. Onu men siziň hemmäňize, biziň hemmämize uly üstünlikleri arzu edýän, hem de biz şu gedek hökman bileşip halk hökmüne, bir ýurt hökmüne öz güýjimizi hem erk işlewimizi elektron ses berişlikde beýan edelim. Ün sürüp dinleýänimiz üçin köp sag bolun, hem de saglykda görüşelim. Hoş galyn, gadyrly ýyldaşlar. Sağ olun. Sağ olun.